Assalamu alaykum. Video ýazgymyzy tomaşa edýän mähriban adamlar. Häzir biziň sizin dikkatinizi ýetirecek pursatlarymyz biziň video ýazgymyzy dinlemek üçin, synlamak üçin sarp eden wagtyňyzy asla gynandyrmaz. Bilşimiz ýaly berkarar döwletiň täze ýamynyň garkynçy zamanamyzda gahrman arkadağymyzyň, arkadagy serdarymyň saýasynda türkmen halkymyz toýlary uludan toýlaýar. Davaral toýlary toýlamak üçin bolsa bizi ilkinji nowbatda elbetde arzularymyza münasip toý mekany gerek. Ine şu pursatda biz sizi uzak oýlandyrmazlyk, artykmaş aradalandyrmazlyk üçin şu video ýazyny taýýarladyk. Daşol belaýatynyň Saparmyra Türkmenbaşy tarapynda öz işine başlan gözel göçme toý mekany özleriniň ýokary ýeri hyzmatlary bilen özleriniň ajaýyp döwre hyzmatlaryny size hödürleýär. Elbetde zer gadyryny zergar biler diýilýär. O zadyň gadyryny bilen ajaýyp farkymyz bar. Şoň üçin gözel göçme toý mekany barada artykmaş mahabatyň ýa-da tarifli sözleriň asla ýerorlugy ýok. Biziň ýeketek maksadymyz gözel göçme toý mekanyň ýokary hyzmatlarynyň welaýatynyň dürli kunjuklarynda size hödürleýändigini ýatlatmak hemde sizi tanyşdyrmak. Ine video ýazgymyzyň mähriban tomaşaçylary, gözel toý mekany barada gysgaça maglumaty biz size ýetirdik. Dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Gözel toý mekany bilen habarlaşmak üçin şu aşagdaky belgiler bilen peýdalanyp bilersiňiz.